Türkmen diplomatları Berlin'e köçe yol hareketinin düzgünlerini yıgı-yıgıdan bozayan sürücülerin sanyny girtip Türkmen News German nesirine salgylanyp habar berýär. Mundan öň garaşsyz nesirler Türkmen prezidentiniň giýewsi bilen gyýdynyň Londonyna köçe yol hareketinin düzgünlerini bozup yerli raýaty utanyrşy. Fransiýadaky Türkmen ilçisiniň bolsa aýalyny we gyýdyny el galdyrşy. Türkiýede konsullukda Türkmen aktivistiniň ýenjilişi barada habar beripdiler. Spiegel nesiri Türkmen diplomatlar baradaky habary Hristiýan Demokratik Birleşigi Partiýasynyň paýtagtyň içeri işleri bölümünden alınan maglumaty esasynda çap edipdir. Polisiýanyň parlament derňegine beren jogabyna laýyklykda daşary ýurtly diplomatlar geçen ýyl German paýtagtyny 9973 gezek köçe ýol düzgünlerini bozupdyr. 2021-nji ýyl boýunça heniz doly maglumat ýok. Ýöne ýanwar, noýabr aýlarynyň maglumatlaryna görä, daşary ýurtly diplomatlar paýtagtdaky 46 köçe ýol hadisasyna dahilli bolup, bularyň 28 sansyna wakanyň bolan ýerinden gaçyp gellenmäge çalışypdyr. Ellegirilmezlik hukuklary sebäpli düzgünü bolan diplomatlar jogapkärçiligi çekilmedi we eger olary jerime salynan bolsa büdjeti 200.000 euro çemesine serişde gelip gowşart diýip habarda edilýär. Berlinne köçe ýol hareketiniň düzgünlerini ýygy-ýygydan bozmakda Türkmenistanlylar Sawutly, Gresiýaly, Abbasali, Irakly, Orsiýetli, Sudanly, Misirli, Yemenli we Indoneziýaly kärdeşleri bilen ilkinji onluga giripdir. Bu düzgün bozmalaryň iň köp ýaýrany tiyizligi artdyrmak we nädogry park etmek bolup durýar. Türkmen diplomatlar geçen ýyl diňe Berlinnäki sürüjülük geleňsizlikleri bilen tapawutlanmady. Eýsem olaryň käbiri gender deňligi ýa adam hukuklary meselesindäki öz boluşly çemeleşmeleri bilen hem medeniýet sahypasyna düşdi. Fransiýanyň Le Parisien gazetiniň 13-nji maýda çap eden habaryna görä, Türkmenistanyň Fransiýadaky elçisi aýalyna we 19 ýaşly gyýdyna garşy el güýjüni ulanmakda guman edildi. Hasanygy jurnalistlere ma'lum bolmagyna görä, 46 ýaşly diplomatyň aýaly 12-nji maý güni polisiýa ýüz tutup adamsynyň özüni we gyýdyny uranlygyny aýtdy. Habarda aýdylmagyna görä, polisiýa ofisiýerleri gelenne maskala başı öýünne ýok eken. Bu wakadan soň Türkmen diplomatynyň aýalyna we gyýdyna mehmanhanada gaçyp atalga berildi. Fransuz gazeti bu habarda Türkmen diplomatynyň adyny agdamady. Emma soň şol ýylyň 18 agustynda çykan resmi habara görä prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Fransiýadaky we Portugaliýadaky elçisi Şöhrat Jumaýewy sebäbini aýdynlaşdyrmadan bir wada iki wezipesinden hem boşatdy. Maglumat üçin aýdylsa, Şöhrat Jumaýew Fransiýadaky wezipesine 2018-nji ýylyň dekabryna bellenipdi. Köçe ýol hareketiniň düzgünlerini bozmak faktyna dolanyp gelsek, bu meselede odaly prezident maskalasynyň hususan Berdimuhammedowyň uly bilen uly giýewsiniň görelli görkezlenligini bellemeli bolýar. Döwlet daşdanyň Londonyna konsul bolup işleýän giýewsi Döwlet Atabaýew bilen onuň aýaly prezidentiň Angliýadaky Türkmen ilçihanasynda birinji sekretar bolup işleýän gyýdy Oguljahan Atabaýewaň Londonyna köçe ýol hareketiniň düzgünlerini bozuşyny görkezýän video 2019-njy ýylda peýda boldy. Wakanyň ýazgysyndan görnüşine görä, Britan raýaty Türkmen diplomatyna paýtagtdaky köçe düzgünlerini bozýanlygyny, urgulyň arkasynda telefon ulanmak bilen başgalaryň hem janyny howpasyna salýanlygyny düşündirjek bolýar. Emma Döwlet Atabaýew elini galgadyp, onuň bilen gödek gürleşýär we düzgünleri berja etmäge çagyran yerli raýaty utandyrmaga çalışýar. Geçen ýyl Istanbuldaky Türkmen konsullugyna ýenjilenligini aýdan Farhat Durduýew bolsa, adatlyk bilen söhbetdeşlikde Türk häkimiýetlerine bu iş boýunça şikaýet edenligini görüň berdi. Odalky diplomat
Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky ilçisi wezipelerine işlen Nurmuhammed Kanawyň tasdiklamagyna görä öňki ýyllarda türkmen diplomatlarynyň atlary bu hili işleriň garasyna asla görünmeýärdi. Kanuny pozmak, o maşin bolsun, içkili bolsun, ya maşgalada bir dawa çıkaryp maskara bolmak, çağasyny ýalyny urmak, olar ýalzat hiç goloýymyza da gelen okdy. Pikirimizde de ýokdy. Ýöne Nurmuhammed Kanaw şol wagtky prezident Sapar Murat Niýazowyň özüni ömürlük prezident etmegi bilen diplomatlaryň arasynda Aşgabatda alınıp barlayan siýasatdan içki nägileligiň köpelenligini we munyň ahyryny olaryň bir näçesiniň ýaşaýan ýerlerinden siýasy gaçyp atalga soramagyny, oppozisiýa goşulmagyny alyp gelenligini, beýle ýagdaýyň esasan siýasy sebäpler esasyny dörenligini belledi. Häzir Awstriýada ýaşaýan Kanawyň pikirçe daşary ýurtlarda Türkmenistana wekilçilik edýän türkmen diplomatlarynyň atlarynyň soňky ýyllarda dürli düzgün bolmalaryň gapdalyna çykmagy odaly kadrlaryň şahsy we parlyk nukdaý nazaryndan saýlanyp alynmagy bilen bagly bolup görünýär. Birincide ne? Şo bir ýalyk terk edip gitmedi ýaly, diňe özlerine ýakyn adamlary belliýärler. Onuň ol adamlara näme? Döwlet başyndaky adamlaryň ýakynlary bolup çykýar bir topary. Onuň şolaň hereketleri bulara da geçýär. Bular ýurtdaşynda da şo ýurt içindäki hereketleri geçýärler. Şoň üçin bu sebäbi diňe şol özlerine wara adamlar saýlap alýarlar. Şoň üçin şeýle bolýar. Döwlet eýçiligindäki türkmen medeniýeti häkimetler daşary ýurtlardaky türkmen diplomatlary barada çykkan maglumatlary hiç bir reaksiýa bildirmeýärler.